Enni käte YouTube üçin şunýalak raş videolaram çekjek. Raş dälle ýöne ölýän ýerime çelli ýöne poçinka da ýokjak. Şu taşyndanam nemetjek seslendirip oturjak özüm bar oýunna gepläp bilmeýän. Ştaýda adam ma. Naushnik ullanmaýan soňra hukman ullanyň maslahat berýän. Naushniksiz oýnap göremek özüme ýigrenýän oýnap bilemek naushniksiz. Näpärde demirin biýanyna şaşagat. Bölejik demir. Adamlar ajynaşyň oýnap berenýärler. Gelýär adam gelýär ses bar. Kilam çekip bilemok, öldürüp bilsem de. Yine var. Bula ya bot ya da haberi yok. Tak, adam mı anırkçaydı var. Bombadan mallarını. Sulotron yerine olmalı sandım. Tesini eşittin etil şu taydam kadiyan yöne tapamakta bombanı tutup bilemok. Son innikem balkonna olmalı. Bäri sandım. Bomba esasat ona maydanlar. Bomba bilen adam aljak bolmaly. Hemmesini atyp almak. Yeter kıyınmış ya. 20 ping oýnaýarlara da kıyınmış ya oynayar. Bäde de zaborun aňyrsynda neme bar? Ya men videoda kesdim otak. Neme diňdim? Asli pushka atdyňdym. Flashbang. Onda habar bar menden. Hawaryana iştirabari. Ne paçinkadaki insan qadam bu da. Üstü garaşdı da, yukarıda garaşdı. Mene tutturup bileme oğa. Bırak atıp bilyen ona dedegana. Kaçıp bilmedim. Sasnovkana ka halam yok yönü. Samolyot Sasnovka'ya yakın geçti, şu an çüymöktüm. Raş oynayın burada çıktı. Ne? Mıdam borçyalı maruja yok. Veyran ama adam atış batallarını işçiyem. Victor Reis. Bana bir narmanca burada gerek. Emme yerde var ha. Ok yok. Oh DPS. Okun almanları o an okulucu. Bod öldürýän zat diýen molarla häzirem bar. Men ýara şoýsanda näme YouTuberlaram görýän hemmesem şunýalakda duşýan adamlar ütköşük adam duşany. Bir jazet zat diýmesen farawon zat öldürýärler. Beýlekle bod öldürse de montaj eden bolup awodarlar. Esille ne meselede ýöne adamlar şoňa çynmy galýardy. Karoçi, berde yine viro adam ana gafin alınna. Bulaştırayn ni böndüm deymi. Bulaştı oğlum. Birinci litso drabavik yakinnan in gavuda qawaryan şoy. O drabavik muhamma.
O adam iyi berdi. VSS tapıptır, işte tapmandır da. Şular ýaly isteýän bolanyk egilemde giýje bilýärmi näme? Pink'ten mi ka? Bu ne egilenok basaňda, men basa kanatýan. Tekime day. Tak, yine Pochinki. Adamla gelýär. Atyba yetişmedim ýokarda. Yol oramynam lootlaýny girdim-de işte mındanna oku bilen Gulýaly UMP çykdy magazin zady bilen. Gulýalak-da. Bir momentin tapyp raşlamaly o tarapda adamma. Ýöne kän oturmalylar beýtipdi. O bir ýokarda mökdi. Dere. Men dunine berdi. Gitjäli men kilim çekýärli. Häzirem şo kil kabul etdi. Telefonum çalışdyrmy da diýerler, şuňa raşda oýnap berenmi görüp bara. Çalışamak öňkü telefonum häzirem. Cooler alamda bir adam öňküsinden gawlaşdy, oýnap bolýar. Ýoksam çalışsam, oňarsam gyroskopluja bir zat aljak 45 FPS otady. Näme bolsa da kim telefon alsaňyz, ýok man gyroskoply alyň özüm. Gyroskopam pornosyny goýdan açyň. Madam açyk durar ýaletde. Öwrenişiň şoňa öwrenişmek kynmyş dedi. Gyroskop bolmasan kösänip ýön ýoksam näçe videoň da çykmaly. Tak, menda da adam var. Ödüm ýekede. Headshot degen ok, istat degen ok, şunyal janyýa. Dege, ikok degenler da, bir ok degenler. Dosyna gelýär dosyna. UMP geçmeli. Bagyňdy ýunnaty. Alanma. Stayda ses var ha, ikinci etajda. Bolly, bulam soňky adam. Kommentariýada ýazyň, şular ýalak oýnap, bölek goýaýynmy ýa hökman oýun aljak bolaýynmy? Özüňiz aýdyň.